Döwletimiz tarapyndan goralýan şeýle ähmiýetli ýerleriň birem ýurdumyzyň Demirgalyk çäginde ýerleşýän Gaplanga Döwlet Tebigi gorahanasydyr. Öz eýleýän meýdany boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorahana Satenem we Sarıgamış çäkli gorahanalary özünde birleşdirýär. Sarıgamış Döwlet Tebigi çäkli gorahanasynyň esasy maksady suw guşlaryny, keyikliň köpelýän ýerlerini goramakdan ibaretdir. Satenem Döwlet Tebigi çäkli gorahanasynyň esasy maksady bolsa toýnokly haýwanlaryň goragyny güýçlendirmekden ibaretdir. Öz bolşly täsin ady bilen köpleriň ünsüni özüne çekýän Gaplanga Döwlet Tebigi gorahanasy Daşoğlu welaýatynyň çäginde, ýagny ýurdumyzyň Demirgalyk Günbatar çetinde ýerleşýär. Ol alyslara uzayan depe düzleri, aňa-daňat belentlikleri, çöl meýdanlary, jeňellikleri, täsin tebigi baýlyklary we suw giňişliklerini özünde jemleýär. Gorahanaň esasy maksady ýurdumyzyň Demirgalyk çäginiň ösümlik hem haýwanat dünýäsini goramakdan hemde geljekki nesiller üçin aýat saklamakdan ibaretdir. Gorahanada alınıp barlayan möhüm wezipeleriň hataryna gulanlary ozalky meskedine gaýtadan uýgunlaşdyrmak we köpeltmek, üst ýurdun dağ goşlarynyň jerenleň sanyny artdyrmak, Sarıgamış gölüniň suw giňişliklerinde ýaşaýan guşlary goramak, jerenleň aýraklaň hemde saýgaklaň köpelmegine şert döretmek ýaly derwäs işleri görkezmek bolar. Gorahanaň meýdany 280 000 hektardan gowrak bolup, ol gemrijilere we ýyrtyjy haýwanlara baýlygy bilen tapawlanýar. Bu ýerde seýrek duş gelýän haýwanlardan dağ goşlary, jerenler we gulanlar ünsüni özüne çekýär. Gorahanada guşlaryň 83 görnüşi Sarıgamış kölüniň töwereginde duş gelýär. Gorahana ýyrtyjy guşlaryň köp türlüligi bilen ünsüni özüne çekýär. Bu ýerde ylmy barlyk işleri ýylyň bütün dowamynda ýygyderli alınıp barlýar. Tebigatda bolup geçýän her hil hadiselere gödäwçilik etmek hemde ösümlikliň we haýwanlaryň seýrek duş gelýän, ýitip ýok bolup barýan görnüşlerini ylmy esasy öwrenmek, köpeltmek, gorap saklamak dowam etdirilýär. Demirgalyk Türkmenistanyna guşlaryň uçup geçiş häsiýeti esasan sebitde bar bolan uly suw aýtymlary Sarıgamış köli, Zeňgebaba köli, Uzunşol köli we Beýleki kölleri bilen baglanşyklydyr. Köller Demirgalykdan günorta we ýygyna uçup geçýän guşlara wagtlaryny düşlemek we imitlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar. Şoň üçin hem guşlaryň esasy bölegi şol köllüň üstünden ýa-da olary ýanaşyk meýdanlardan uçup geçýärler. Şol guşlaryň 20-25 göterimi şu ýerlerde höwürtgeleýän we gyşlaýan guşlardyr. İşlemäge döretmäge döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikleri üçin Gorahanaň ylmy işgärleri we hünärmenleri türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyza, arkadalyk gahrman terdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.